Salam mehriban ýerleşler, tagamana turan musunuz? Bir karar döwletimizin bahtiyarlyk döwrüne, hormatly prezidentimizin haýatyna, her biriňiziň maşgala ojaklaryňyza, agdy birlik, bahtiyarlyk, bereketli taçaklaryňyzyň bereketten bol bolmagyny, rewşen geljegimizde tarap ede we dünýäňe at barýar. Gahrman arka dagymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, el ýurt bäxtlikli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumly işleriň rawaçlary wetlenmegini tüýsüregimizden arzu edýär. Şeýle ýaşy arzuwlary her biriňizde arzulap, aýla akşamyň owadatly gepleşigimize başlaýar. Edi doganlar ine hemmämiziň bilşimi diýäli bir karar döwletimiziň bahtiyarlyk döwrüne, gahrman arka dagymyzyň tagallapy bilen biziň her bir günümizde toýlara, bayramlara wetlenýär. Ine gahrman arka dagymyzy halipalarymyzdan gelýän bir medeni mirasymyzy dep, desturlarymyzy, edim gylymlarymyzy, çede sungatymyzyň inçe tyrlaryny geljekki ýaşlarymyz öwrenmek üçin halipalarymyzdan gelýän halk bagşylarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny, şeýle-de kompozitorlarymyzyň eterne dören aýdymlary geljekki ýaşlarymyz öwrenmek üçin halipa şartlaryny açyp berdi. Edi doganlar siz biziň gepleşigimizde ýygydyr tomaşa edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Biziň gepleşiklerimizden her sanyna ýurdumyzyň dürli puwdaklaryna zähmet çekýän bir näçe medeniýet ustatlarymyzy gepleşigimizde çagyrýar. Edi doganlar şuň kun bizi gepleşigimizde bolsa, ýani 1992-nji şeýle-de 2000-nji ýyl aralykda ýanglan ýarym telewätleşigine gatnaşan ustat halipalarymyzy, ýanglan ýarym telewätleşiginiň ýeňjilerini gepleşigimizde çagyrdyk. Gelin häzir olar bilen hemme birlikde tanışyp bolalım. Şuň kun biziň gepleşigimizde Balkan welaýatynyň Nevitçiler Medeniýet Köşküniň aýdymçysy Ýalmurat Oradberdi hem biziň gepleşigimizde. Ine Ýalmurat Oradberdi hem ýani 1998-nji ýylda ýanglan ýarym telewätleşiginiň ýeňji aýdymçylarymyzdan, halipalarymyzdan biri. Onu näme tahnamyzda Ýalmurat Oradberdi garşylaýar. Mehan vatandaşlar şeýle-de ýanglan ýarym telewätleşiginiň ýeňjisi Lewat welaýatynyň döwletli etrawynyň medeniýet merkeziniň aýdymçysy Mewlan Merdi Allaberdi bilen biziň gepleşigimizde. Sahnamyzda Mewlan Merdi Allaberdi garşylaýar. Edi doganlar şeýle-de 1992-nji ýylda ýanglan ýarym telewätleşiginiň ýeňji halipa aýdymçylarymyzdan biri Mar welaýatynyň Türkmenhala etrawynyň medeniýet merkeziniň aýdymçysy Aman Kadirov garşylaýar. Sahnamyzda Aman Kadirov.
saklansın. Men seni söyleyen deyip oy çaklansa çaklansın. Eridoğanlar seyrede 1992 ýylda ýaglan ýarym telerätleşiginiň ýeňjiti Daşowut welaýatynyň Bolumsat etrawynyň ýaşaýjy Aýdymçy Guwanç Goçgar hem bilen gepleşmede. Sahnamyzda Guwanç Goçgar garşylaýar. Kurban olam zülplerinin tarine. Zerem kurban teze gelen oğlan. Mehran watandaşlar seyrede ýaglan ýarym telerätleşiginiň 1992 ýylda ýeňjisi Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň medeniýet merkeziniň Aýdymsat toparynyň ýol başçysy Döwlet Maşadow bilen gepleşmede. Eridoğanlar Döwlet Maşadowy garşylaýar. Yılgırsından doymadım. Yılgılıydı tüymedim, tüyünüm saylap lele. Başı karıp kıymadım. Yılgırsından doymadım. Yılgılıydı tüymedim, tüyünüm saylap lele. Eridoğanlar ine şugun kuwun bilen gepleşmede gatnaşmana gelen. Ýani 1992-nji 2000-nji ýyl aralykda ýaglan ýarym telerätleşiginiň ýeňjisi bolup, şater paýyna münasip bolan ine Ustad Halipalar bilen tanyş bolduk. Şugun kuwun bilen gepleşmede ine şu aýdymçylarymyza sadanlarlyk edýän Göktepe etrawynyň Göktepe mukamlar Aýdymsat topary sadanlarlyk eder. Şeýle bilen gepleşiklerimiň şowluk etmegine öýt goşantlaryny goşar. Eridoğanlar şuun kuwun bilen aýdymçylarymyza sorag jogap berjek. Ýani Aşgabat şäheriniň Güdmeýin etrawynyň ýaşy guramatynyň bir näçe işewir işgärleri şeýle-de ýurdumyň dürlük udoklaryna dähmet çekýän bir näçe ýyllaşmalar bizde mehmançylykda. Eridoğanlar şuun kuwun bilen gepleşiklerimizi ýazmaga ýardam berýän. Akkul hududy kärhanatynyň taýarlan önümleri şuun kuwun bilen gepleşmede gatnaşmana gelen. Şu Ustad Halipalarymyň ýerini etirjek Aýdymnyň sadynyň sözüniň kiminkidigini şeýde näçinji ýylda Haýdy Halipanyň ýerini ýetirenini bilseňiz 0585 SMS uradyp bilersiňiz. Eridoğanlar şuun kuwun bilen gepleşmediň dowamyny sizden geljek SMS'lere garaşýar. Onuň mehran watandaşlar, edir mehmanlar şuun kuwun bilen gepleşmede ýaglan ýarym telerätleşiginiň ýeňjileri çykyş ederler. Şeýle-de Ustad Halipalar barada gowgurunlar bererler. Bizim geçmişimizde ulu hormat koyan, geçmişimizi ýatlamana ähli şertler döredip beren.
Şeýle Medine Sunat ustaatlarymyza uly hormat goýan Tungatymyň haqqy owannary, gahryman arka dagymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý gahryman arka dagymyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. El ýurt bähmetli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumly işleriň elmedamara waşyklary wetlenmegini tüýsüremeden ardy edýär. Şeýle ýaşy arduwlar her biriňizde arduwlar, aýlasy owadatly gepleşmede başlaýar. Onu hem Medine Sunat ustaatlary ýerine geçip oturmagyny sizden haýyş edýär. Ahal balkan levap da şowudmary, bir supraň başyna jemlenen bary. Arka dagym ýol açýar belende tary, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne. Sar ene mehriban watandaşlar şu gün kun bilen gepleşigimizde ýurdumyzyň dürli pudoklaryna rahmet çeken bir näçe iýleşlerimiz, şeýde Medine Sunat ustaatlarymyz, ýagny ýanglan ýarym tele wätleşiginiň ýeňjileri bize mehmançylykdy. Eri doganlar ene hemmemiziň bilşimi diýäli berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gahryman arka dagymyň tagallaty bilen biziň ýaşlarymyzyň ýüze çykmagy üçin diýarymyzda ýanglan ýarym tele wätleşigi eglan edilip, ýylyň-ýylyna biziň zehinlerimiz ýaşlarymyz ýüze çykýar. Elbetde bulan ähli hem gahryman arka dagymyz biziň geçmişimizde hormat goýup, biziň ustaat halipalarymyz, bagşylarymyz, sadanlarymyz ýüze çykarmak üçin şol halipalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny özlerine mail eden, ýagny biziň kompozitorlarymyzyň eterine dören aýdymlary biziň geljekki ýaşlarymyz öwrenmek üçin ýurdumyzda halipa şartlyk ýoluny giň mümkinçilikler açyp berdi. Edi doganlar näşe gün bilen gepleşigimde, ýagny 1992-nji şeýlede 2000-nji ýyl aralykda ýanglan ýarym tele wätleşigine bir ýeňji bolan ustaat halipalarymyz özlerini bir şatlykly şowkuny gününe iň bir ýatdan çykmajak taryhy wakalara bir baý bolan ýyllarda ýeňji bolan ustaat halipalarymyz gepleşigimde çagyrdyk. Birem ata-babalarymyzyň pendinden uguralyp uly başlar, kiçik işler, mehman ataňdan uly diýişler ýaly sözümiziň başyny ýagny 1992-nji ýylda ýanglan ýarym tele wätleşiginiň ýeňjisi bolup ödüni bir halk içinde meşhurluğa getiren aýdymçylarymyzyň biri, ýagny Döwlet Maşadow bilen başlamakçy. Döwlet dogan gepleşmede hoş gördük. Ine berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gahryman arka dagymyz biziň ustaat halipalarymyza diýsen uly hormat goýar. Şeýle-de biziň geçmişimizde nazar aýlap, biziň geçmişimizde öz aýdymlar bilen halk içinde ödüni tanadan halk bagşylarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny, şeýle-de kompozitorlarymyzyň eterine dören aýdymlary biziň geljekki ýaşlarymyz öwrenmek üçin halipa şartlyk ýoluny açyp berdi. Sözümiziň başyny biziň ustaat halipalarymyza bir uly hormat goýan gahryman arka dagymyzyň şu Medine Sunat ustaatlarymyza goýan hormat dogrusyna şeýle-de şu halipa şartlyk ýol dogrusyna gepleşigimiz bilen başlatak söz sizden. Garaşlygymyz alan ýylymyzdan beri şu günleri resenli ýanglan ýarym Türkmenistan döwletimizde geçirildi. Hormat arka dagymyzyň tagallaty bilen. 5 welaýatda geçilen ýyllarda ýeňji bolan her welaýatdan halipa bagşylary çagyryp özüm arada aýtdym garaşlygymyzy birinji 1992-nji alan ýylda şu ýanglan ýarym birinji geçirilen ýyly maňa da şu jemleş tapgara gatnaşmak, ýeňji bolmak näsip etdi. Galyp erde şu wagtlar ilk bir iterge gören maňa maslahat beren Türkmen Milli Konservatoriýasynyň mollum da halipa mollum Ana Murat Sapar Muratov diýip o merhum şu wagt şol bir maslahat berip şu gatnaşsaň nemesden diýip o bozulup universitetine okap berdi men şu wagtlar. Onuň ilkinji halipam şol Türkmenistanyň medeniyetde atlayan işler hak berdi, uday berdi. Şol bilen ilk ýazgylar edip şoň bir gollugy bermek bilen halipalam. Galyp erde bir ýatda geçen milya şu halipa tadanamyz Süleyman Garabaýew ýaş estrada kompozitor tadanamy Uradeli Baýşew tady. Şol bilen maslahatlaşyp ben halipalam bilen muny ýanglan ýarym gatnaşyp jemleş tapgyryna ýeňji boldum. Bir halk köpçüligine şu ýanglan ýarym aýdan biri. Şonu ýene ýetirdim şu desenem şol aýdymyň öz bir yüzülügi, öz bir halka özüne garşy alyşy, hiç wagt bir aýdym gowy boluny, ýyllar aýlar geçende şol aýdymdan dinlenip durýan eken. Ha, dogry belli ýa-da görýäňizmi? Şol ýanglan ýarym tele wätleşigine gatnaşmak üçin teň bir iň bir öňde goýan bir maksadyň bolýar. Şol ýeňji bolsam, bir halipalaň aýdymyny ýerine ýetirsem, maňa bir şol aýdymlar bir şowurlyk getirse diýip adam umytda arzuwda bolýar-da görýärmi? Şol arzuwlaryň hasyl bolup, şolar ýaly ýanglan ýarym tele wätleşiginiň ilkinji tapgyryna geçirilene ýeňji bolmak, ona da döwlet derejesine çykmak, albatta her bir adamyň bir ýadyna çykmajak
tarihi wakalary betlenýär. Indi siz şol ýanglan ýarym telewizýasyne çykyş edeňizde şol aýdymlar ýerine ýetirmek üçin haýt aýdymy ýerine ýetireňizde ýeňji bolar diýip bir halipa taňa bir öňünden bir maslahat berýärdi. Netide şol maslahat beren halipaňyz barada. Şol aýdymy aýdaňa da haýt halipa diňletdiňiz, şol ýanglan ýarym telewizýasyna gatnaşmadan öňürdi. Ýa şol halk aýdym aýtdy men düşen adarym diýip. Sebäbi şol ýanky emin agdalar halipalar hemme sabany atanda turdyk şo wagtda Cemal Taparow, Murat Sadikow, onuň Şah Mehmet Beýaşimow, Anlygul Gurdu hemme halipalar şo wagt ilkinji gatnaşan ýyllarda şo halipalar emin agdalar bolup oturdy. Ben ýa şol aýdymy ýa-ki şol aýdymy aýdalyp maslahatlaşyp iteri beren ýa-ki halipam Hakberdi Hudaýberdi fa. Ýa-ki Süleyman bar kiçilikden bile öňüňden halipa taýdandan. Şolar maslahatlaşyp bir şol Hakberdiň şol aýdymy bir ýakyn öz aýdymy her kim aýdanyna özüne bir gelişe aýdym aýtdygyda. Halipalarymyz şu wagt olanlar kardeşim dostlar köp halk aýdymy aýdýarlar. Menim halk aýdymy öz bir oňarajak basajak aýdymy ýöne esasan şol öz aýdymlanma, estrada aýdymlary özüm aýtmany gowy berýär. Onuň şol kampaytyrlan aýdymlary bar. Şonu özüme ýakyn görýän. Dogry belýäňiz. Görýäňizmi, inha biziň ählimizden bilýänler, biziň mehmançylyga gelen ýerleşen biziň bilýänem bardyr, bilmeýänem bardyr. Sebäbi siziň maşgalaňyz bir sungat maşgalat diýsek, elbetde ýalňyşmasak gerek. Ine ýanglan ýarym telewizýasyna öz jigleňizem, öz çağalaňyzam gatnaşdy, biz onu bilýär. Ýöne şol aýdymsa sungatyny dowam etdirýän her bir insanyň bir çağalarynyň bolmagy, ýene de şo aýdymsa sungaty şol maşgalaňda bir dowam etmegi, elbetde sen bir maslahatlaşmak üçin, senin bir aýdym ýerine ýetirene bir öz çağaň bir çykyş edip bir aýdym aýtjak bolsa ýa dogan garnaşlaňdan bir aýdym aýtjak bolanda gelip bir siziň özüňizden maslahat soramagy, ol bolsa bir daşa gitmezden bir halipatyna hormat goýdugmy kadiýany. Indi şu halipa şähertlik ýolda bir maşgalada da dowam etdirýär diýsek, elbetde ýalňyşmasak gerek. Dogry elek kestiňiz näter. Biziň öz maşgalamyz aýdymçylar maşgalasy. Sebäbi kakam edil bir kän samada dutar taýdan salýatda. Kiçilikden mektep döwürleri aýdymçylada bir öz höwetimiz bolupdyr. Onuň galy berse öz jigim bar, Akgözel maşgady bar. 2001-nji ýyl olam ýanglan ýarym ýeňjisi boldy. Tügeleme. Öz begençli wakalar aýtsak bolamdyň öýdümden maşgalamyzda. Geçen ýyl Jemles Tapragatda şol gyýjagalym Beýuljan. Şol tügeleme Türkmen Milli Konserwatorynyň talibi boldy. Köp aýdym faýlamda gollaw berip maslahatlaşyp nime diýen körpe inim olam bir aýdymçylaryna gurban geldi. Köp aýdymlarda faýallarda şol maslahatlaşyp kömek edýär şol atlar. Halipalar ýa-ki ýatla geçen oglanym maşgalamda şol ýalyk özüm ýerimde gyýjagal, çağalym gyýlar bolandan şu Beýuljan ýa-da ýanglan ýarymyň atlaşyp şu adam talip bolus aýdym fa dowam etýär. Dogry belýäňiz döwlet dogan şol aýdymçylaryň içinde görýärmi öz çağalaňam ýanglan ýarym telewizýasyna gatnaşmagy, öz jigin gatnaşmagy elbetde buň kun biri hatam goňrya. Indi men diýjek bolýanym, şu halipa aýdymçylarymyň, halk bagşylarymyň ýerine ýetiren aýdymlar bar. Indi siz etaty bir ürjedip diňleýän bir öz bagşylaňyz bardyr. Şolar barada bir ýatlak geçdiňiz. Şu wagt bir zat ýatlak geçetmeýärdi, şu wagt oglanlar maslahatlaşyp begen wotýar. Şu hormatly arkadamyň şu halipa şähertlik ýoluny şeýtip açyp bermegi. Biziň halipamy Türkmen ilminde bir ýygalyk giden Oradýaly Ilyas halipamy. Oradýaly Ilyas diýilen bu halipamy bol bir türkmenlerde tagyjyp bar. Men agara nuwat başy. Onuň benimde bir ýygalyň bir halipa başlamyz da. Etaty tagyjyp barın aýdymlaryny, Türkistan aýdymlaryny şol estrada ýola geçirip aýdyp berdim men. Mümkin bolsa şonu bir bendin aýdyp bereň. Başysyna. Alho garalyk bolupdyr, jana derde
Dillerimdir saçtı qarramın ilni. Ey gödül yurdum yaşlığına terbeserin, ey yurdumuz gül açtı qarramın ilni. Sağ olun. Sağ olun. Sol aydymmy halk aydymlar aradan öýüňe gelýän aydymlar bolýardy. Ýa-ni Süleyman Halipa Sadandan bilen estrada ýola geçirdik. Ýa-ni Türkmen milli dugutarynyň. Ha. Öýüňe gelişýän aydymlar, ol aydymlaryň ba halk aydymlary. Ýa-da ýöne şu takan aydymlaryny şu bir başarýanjy oňarýan aydymlarmy estrada geçirip hazır aýdýan. Ha. Onun soň köp estrada başlamydan ana Halipa Nuriyat Tokayev ýaş kagam gatnaşyp geçirýärdik-de. O wagtda halipalardan, ana berdatdan ýa halipalanmaly. Ýyl alyp giden, öz ýoluny alyp giden aydymçylaryň biri. Ýa-da şol Nurýagdy Halipa bilen kän şol gejene zata toýlarda, şäherlerde bile gatnaşyp ýan dugus geçirýär. Şol Nurýat Halipa bilen şol wagtlarym şol toýlarda, şäherde ýaşka bir gatnaşýarka köp zatlar matlaga toraýardym. Aydymdan köp nemelerini bir bilmeýän ýerlerim şol wagtlarym matlagat berýärdi. Ol bir halipalamagyň biri Nurýagdy. Görýänmi? Haýty halipanyň aýdymyny dinleseň, ýa bolmasa haýty halipany göreňde şol halipalardan maslahat almak, halipalaryň öňünden geçmek, olam bir mertebelik, olam bir bagtlyklykdan nişan. Hebä seniň bir aýdýan aýdymyňda täwlik geçýän ýeriň bolsa, ýa bir bequrdok gaýnawlaryna bir oňurmaýan ýerleň bolsa, eýem ol halipalar size maslahat berýärdi. Hebä şol halipalary dinledip onuň bir halk köpçüligine aýdymy çykarsaň, elbetde seni ýeňjilige, şowulluga getirýär. Ine şu ýerde döwlet dogan şol ýanglanýarym telewäsleşigine gatnaşaňyzda, ýani ilki etrap tapgyry, soň welayat tapgyr, soňam danym döwlet derejesine çykýaňyzda. Ine şu ýerde mehran watandaşlar ana döwlet maşadyfyň şu etrap tapgyryna ýanglanýarym telewäsleşigine gatnaşyp bir çykyş edip duran pursatynaky suratlar göreňde şol ýyllar gödeňe gelýär. Tebäri şol ýyllarda da bir näçe bilen ustatlarymyz ýanglanýarym telewäsleşigine ilkinji bolup çykyş etmek, soň bolsa welayat tapgyryna bir ýeňji bolmak görýäňizmi? Adamyň bir ýadyndan bir çykmajak bir taryhy wakalara betlenýärdi. Ine döwlet dogan bu ýerde bolsan ha öz aýdymsa topar bilen çykyş edip duran pursatlary. Gahrman arkadamydan şol halipalarymyň bir ýyl goýup giden aýdymlaryny biziň geljekki ýaşlarymyzy öwretmek üçin, döretmek üçin, şolary geljekki nesillerimize ýetirmek üçin hem bir halipa şähertlik ýoluny dowam etdirýär. Ine bu ýerde de halipalarymyz bilen döwlet aganyň aýdyma edip duran pursaty. Ine şu ýerde de şu ýanglanýarym telewäsleşigine çykyş edenine, ýa Oba Hojalyk institutyna okap ýören döwürlerini çykyş edip duran pursatlaryny, suratlary. Elbetde şol döwürdäki bir suratlary sersalaňda, şol döwürlerde de şolar ýaly sungat ýoluna gadam basýan aýdymçylarymyz nähili bir aýdym aýdypdyr, nähili kynçylyk bilen bir ýerine ýetirendir. Tebä sadannaňy bir ýerden almaly, ýa studiýa ýetjek bolsaň elbetde bir ýerine baryp haýyş etmeli. Emma berkarar döwrüň bagtýarlyk döwründe bolsa, gahrman arkadagymyz şu ähli halipalarymyzdan bir halipalarymyzdan gelen aýdymy bir täze rewişde geljek ýaşlarymyza ýetirmek üçin ähli welayatlarymyzda, etraplarymyzda, oba ýerlerimizde de sungat mektebini açyp berdi. Ol ýerde bolsa medeniyet öýlerine täze studiýalar diýjekmi? Ýa bolmasa sen öýüňe gerek bolan bir şahyryň bir goşgular gerek bolsa da daşa gitmeden medeniyet öýüne ýürütek kitapxanalar bar. Şol ýerde alyp ýani işläp bolýar. Edi doganlar ine şolar ýaly ýanglanýarym telewäsleşigine bir ýeňji bolan bir ustat halipalarymyz bilen duşuşmak, olar bilen söhbet etmek biziň her birimiz üçin ýakymly bolup dur. Elbetde şu günkünen ha döwlet dogana men ha özüni meşgul eden, ýeňji eden aýdymlar bar edi. Gurrunlardy. Ine näme döwletaga gepleşmeden şu ýerine bir sözümiz gowru bolmady ýaly ýanglanýarym telewäsleşigine size bir meşgullyga, bir ýeňjilige getiren aýdymlaryňdan birini aýdyp berseňiz adam gepleşmeden şowuny artardy. Şol gizeler diýen aýdym, şu ýanglanýarym diýen ýetirdim. Mümkin bolsa Tomasa şolamda şol aýdym aýdyp berä. Başsyny. İyi mi sana ünlüydü o küçüler
hayali yallasına Tüy o hakta tükridi diğer geceler Tüy o hakta tükridi diğer geceler Aşıkları öderkine boymaya Ay şöklötü bön tandı uçkunu Güdülürüne boymaya Tüy o hakta tükridi diğer geceler Aşıkları öderkine boymaya Ay şöklötü bön tandı uçkunu Güdülürüne boymaya Geceler Zuan geceler Zuan Aşıkları öderkine koymaya Ay şöklötü bön tandı uçkunu Güdülürüne oynaya Tüy o hakta tükbedi diğer geceler Aşıkları öderkine koymaya Ay şöklötü bön tandı uçkunu Güdülürüne oynaya Geceler Zuan geceler Zuan Kudratından ince mukam döredin.
müňläp teşne yüreklerde yer eden, kalby bulduk göňüllerde yer eden sen meýik gudrasyň ajap owadym. Edi doganlar ne şugun kugun bu ýanglanýan aýdymlar her bir adamyny bir öderkine goýmaýar. Sebäbi aýdym sasyny goty diýilende jadylysyny got. Adamyň bir gaýgyly gününe de, aladaly gününe de, hasratly gününe de, begençli gününe deň paýlaşýan aýdym sasyny got diýsek elbetde ýalňyşmasak gerek. Edi doganlar ne şugun kugun bilen gepleşmede de ýanglanýarym tele wätleşiginiň ýeňjeti Döwlet Maşadow. Ine şu ýerde ýanglanýarym tele wätleşigini bir ödüni bir ýeňjeden üstünlüğü getiren aydımların birini yerine getirdi. Indi döwlet toğun bu ýerde bir näçe mehmanlarymyz berdi, orta watandaşlarymyz ýene de bir aýdym aýtmaňa da garaşýanlar. Belki gepleşmediň şu ýerine ýene bir aýdymlaryňdan birini aýdyp berseňiz. Ir döwürlerde bir halkyň köpçüligini öňe kabul eden gowy aýdymlanma da şol. Ýani howra berdiňizler şol 86-88 ýyllarda şu gijeler dep aýdymdy ba. Şu wagt Türkmenistany medeniýet atylan işgäri öz halipam Hakbet Udaýew diýen aýdymy. Şol gijeler şol ýanglanýarym telewisiýasyny aýtmak meýet etdi. Ýene de halk köpçüligine bir gowy öýünde bir çeken aýdymlaryň birisi döwletini söýgümizden dip ir döwür şu garaşsyzlyk ýyllarymyzdan soň aýdan aýdymma. Şu ýat kompetitor tananamyz Oradyly Başy filan şol aýdym işledik. Şu adam şol aýdym gowluny bir halk özüne ýaşaýa diýilýär-de, ne şol estrada aýdymly boldygyna şu wagt kädeşimiz halk aýdym aýdyp oturýarlar. Şu gowy aýdym bolany bir uzak ýyllar ýaşaýa-da. Şol halk köpçüligimiz şol aýdymlarymyz onuň soň Türkmenistan jennetdir diýip aýdymma. Onuň şu ýanky taýdan ogluny bilen bilişledik. Şol aýdymdan bir näçe halk köpçüligi özüne gowy kabul etdi. Şu adam ýaşap ýör diýsem ýalňyşmam diýen. Onu näme döwlet toğun elbetde her bir aýdymçyny bir meşhur edýän aýdym bolýar-da. Belki gepleşmediň şu ýerine şol sizi meşhur eden aýdymlaryňdan birini aýdyp berseňiz. Jahanna cennet bolsa Türkmenistan cennettir. Cennet ýany gulzar bolsa bu Gülistan cennettir. Ýazyň desan bağı bosan bagtyar zamanynda Türkmenistan. Ýazyň desan bağı bosan bagtyar zamanynda Türkmenistan. Owazyň elimiz oli Türkmenistan. Sağ olun. Elbette Gahrman Arkadamyň tagalla bilen jenneti mekanyna ýaşaýan meniň watanymyzy wasp etmeýän aýdym aýtman oturjak. Elbette Gahrman Arkadamy bugun medeniýet sunud ustaatlarymyň işlemek üçin, ýaşamak üçin, täze eserleri döretmek üçin nähil şertler döredýär. Oň üçin her bir medeniýet sunud ustadyň şeýde ähli halkymyň ýüregi Gahrman Arkadamy diýýär. Elbette şular ýaly Gahrman Arkadaly ýurtda bolsa watanymyzy wasp edip aýdym aýtmak her birimiz üçin ýakmyly bolupdyr. Mehan watandaşlar edip mehmanlar ne şuun kun bilen gepleşmede gatnaşmana geren Döwlet Maşadowyň ýerine ýetirýän aýdymyň sadynyň sözüniň kiminkidigini jede näçinji ýylla Haýty Halipanyň ýerine ýetirenini bilseňiz 085 SMS uradyp bilersiňiz. Kim bilen beren soralarymyza dogry we dol jogap berene de Akbul Tutuzy kärhanasynyň taýýarlan sowadym size garaşýar. Ona näme mehriban watandaşlar edip mehmanlar sizden geljek ýa-da SMS-e garaşýar. Ona näme şeýle ajaýyp gepleşmede Döwlet Maşadowyň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Diňleň diňjalaň edip watandaşlar. Ajaýdym ajapda döretin söýgümede. Ajaýdym ajapda döretin söýgümede. Dağlaşynma doňunga iretin söýgümede. Dağlaşynma doňunga iretin söýgümede. Atmanmalyň petligi dünýä parahatly. Atmanmalyň petligi dünýä parahatly. Adamlaryň şadlygy göresin söýgümede. Dağlaşynma doňunga iretin söýgümede.
Sayrasın sayrap uşlar Karvi kalan kaşlar Göresin süybeyimi Karvi kalan kaşlar Göresin süybeyimi Atmanların pekliği Dünya parahatlığı Atmanların pekliği Dünya parahatlığı Adamların şatlığı Göresin süybeyimi Sarmaşınla donundan Yeresin süybeyimi Acaydım acapta Göresin süybeyimi Acaydım acapta Göresin süybeyimi Sarmaşınla donundan Yeresin süybeyimi Sarmaşınla donundan Yeresin süybeyimi Atmanların pekliği Dünya parahatlığı Atmanların pekliği Dünya parahatlığı Adamların şatlığı Göresin süybeyimi Davaşınla donundan Yeresin süybeyimi Adamların şatlığı Göresin süybeyimi Karvi kalan kaşlar Göresin süybeyimi Göresin süybeyimi Göresin süybeyimi Göresin süybeyimi Bulutlar ak, bulutlar pek. Olara seredende yumşacık pamuk gözüňe gelýär. Ana edil şol pamuk ýaly ak bulut çağa arlyklary. Ak bulut çağa arlyklary özüniň goşmaça siňdirjek gaty bilen çygy özüne has gol çekýär. Tiziň çağıjyklarymyň arasaçylygy we pekidiligi üçin ýokary hilli çağa arlyklarynyň başga-da çygyly tüpürüşlerin tede hödürleýär. Ak bulut, asman pekidiligi. Vatandaşlar aýlakşam gowadatda gepleşmedi dowam etýär. Biräder söhbetleşmedi. Ýanglan ýarym telewätleşigine, ýani 1993-nji ýylda bir özüne bir meşgullyga getiren döwlet derejetinde ýeňji bolup, ýani Mar welaýatynyň Aman Kadirov. Aman ogan gepleşmede hoş gördük. Bir karar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne gahrman arkadamyz, şu medeni sunud ustatlarymyza diýsen uly hormat goýar. Şuň könen bir aýla akşamy owadatda gepleşigimizde bir sopraň başyna 5 welaýatyň bir medeni sunud ustatlarynyň, ýagny ýanglan ýarym telewätleşigine ýeňji bolan şu halipalarymyzy görenmede diýsen bu ýsonyat, bu zatlaryň sakatyna gahrman arkadamyzyň tagallafy bilen şular ýaly ajaýyp zamanada ýaşaýar. Elbetde bir karar döwrüniň bagtyarlyk döwründe biz medeni sunud ustatlarymyzyň işlemegimiz üçinem, ýaşamagymyz üçinem, täze-täze eterler döretmek üçinem gahrman arkadamyz halipa şartlyk ýoluna açyp berdi. Ýetmediňiň başyny gahrman arkadamyzyň şu medeni sunud ustatlarymyza goýan hormat dogrusyna dowam etdik. Bir kärdeşlemiň diýişi ýaly asuda watan bolan, parahat ýurt bolan, toýlanmaz toýamaň bagşy joşasy gelýär, sadanna sad döredesi gelýär. Awa. Şeýit bir zamanany wasp perkim öz bir goşandyryň goşasy gelýär. Şonu otda aýdymda medeniyetde, onuň medeniyet işgärleriň berýän lezzeti bir aran göwnümde bir dinç berip şeýdem halkymyz parahat ýurtda ýaşaýar. Mähriman gahrman arkadamyz şu zatlara mümkinçilik öwredip berdi. Ömürzok bolsun. Şonu otda aýdyma sada poeziýa ähli wagtda ýani döwlet işi ýurdumyz gülläp gülatýar. Onuň bizim bir nowatymyz, nesibämiz ýanky diýişiňiz ýaly 1992-nji ýylda döwlet gatnaşanyda 93-nji ýylda gatnaşmak bile nesip etdi. Sebäbi her etraf, her welaýat bir özüne bir ýaş bagşylar göldäp, ýüze çykaryp bir halkymyzyň bir begenlermek üçin şu ýanglan ýarym telebätleşik hasam bir badalgaly urady. Ol 2-nji ýyly eýam
Bir hazam uş günlere beslenip ondan sonra bir Türkmenala etrafından medeniyet bölüm yol bastı. Atagelli Hanalı, Akmurat Berdiyev şular bir format edip vilayet derejetine getirdiler. Onu Mirgelli İşan Kulübü kampanya getirmez. Yankı baydığım diyen aydımay bana bir hödürledi. Şey diye men bir baktım seyinledim. Ana yaranlar diyen Türkmen halk aydım baktım. Atamın sözlerine bu iki aydımay aydım. Bir halkımıza getirdik. Ana sondan merim aydımlar sağlar. Devam edip dur. Dört riyasan Lukman Hekim'im dört riyasan Lukman Hekim'im Vak başı kara kumole battı yalanır Ey kirpi devlu ağır güldür sönüne Asıl zılavundan ey tuttu yalanır Beni eğdinden ama her yılla tuvalime yurdumuzda şu yandan yarım geçeceğim bir de yiyem. Ne şeyler aradan geçiyorsun bir de hazım var yakın ne oluyor bir göremizde şeyler şehirleri geçirip şeyler var yandan yarımları geçirip onun bulur göremizde hazım bu tanır ya. Ya skillamadı yardım şu yardım neden etlemeden yardım olsun adı yandan yarım olsa yiyem bir yüreğimizde yaşap verdi. Tüyür şahir bir titirleri yardım olsun. Bu ovadan dünya bu insancım benim ıtıvar dostlarım dayancım benim mukaddes baydağım anancım benim del baydağa taqdim kılmaktan sakla. Öz yolumda yollaşma ananman yaşamal etme ey aman odol başta öz sağdıma guvanman özgäniň sağdyn salmaktan sakla. Öz sağdymyz, öz watanymyz, ýaşyl baydağymyzda ýakrban gahrman arkadağymyz. Bu isamdyňa wasfedaýmak galýat. O sağ olun. Medeniyet sanat ustady diýende elbetde ýüregi joşup dur. Täze-täze eserler döretmekde, täze-täze aýry döredip bir halka ýetirmek üçin biziň medeniyet sanat ustatlarymyz gije güne zähmet çeker. Sebäbi her bir adamyň bir ýadawlygyna anrya diýek elbetde ýalňyşmasak gerek. Indi şu ýerde tüzi şol aýdymsa sunugatyna başlaňyzda näçinji ýyllarda başladyňyz? Şeýle şol aýdymy bir aýdaňyzda, şol ýanglan ýarym telewiziýasyna gatnaşaňyzda ýa bolmasa ilkinji halipaňyz bolup şu eliňizde bir taduran tutduran ýa şol siziň setiňizde bir şolar ýal ugudan aýdymlaryň bir ýaraşýanyny haýt halipa aýtdy. Size ýardam beren, size gollu beren halipaňyzdan bir ýatlak geçdiňiz. O şu hem adamda hem ýaşykdan başlaýardy. Onuň bir kämilleşberen eýem halipalar saňa aýtmany, döretmäni, onuň bir adaty kämilleşen soň özüňe madas gözlegde bolýan. Şulaýdym şu goşkyn şu heňe goýsak, maslahatda şuny şu heňe goýsak, onu näme de bolsa her bir lepalamada öz nokryny goýdular da. Onuň geljek nesilleri de näme bir her kim bir öz. Onu bir de şu esasy bir soňky ýyllar näme de halkymyza bir täze goşkulary ýetirip heňine gawatlap. Bir sunugat aýdymsa bagşylyk diýen bir käriň aňartyndan tek çıkan ýok bolsa megerem ýokdur. Sebäbi ol bir umman aňartyna göz ýetmeýän deňiz. Şoň üçin bir goşandymyzy goşkulary sağlara gawatlap halipalamyzyň çeken zähmetlerini olar bir ýoýmagam kynärtäz. Aýdyp biljek aýdymyňa ýapyşmaly, aýdyp bilmejek aýdymyňa goşuň töweregine barmagam oňa kynnyşýa bagştadanlar. Şoň üçin her kim bir özüňe bolaýjak bir aýdymlar sağlar gözleýän. Ondan halk köpçüligine ýetirdiň, şo bir onda toýlarda zatlarda haýş edip berseler, ondan sen şol aýdymyň üstünde täzeden hazam bir kämilleşip berýär. Ýaňyr 4-nji, 3-nji sınıflarda Türkmenala etrafynyň sansylyk sunugat mektebine durnalar Hudaý Berenew bir beýik sadanna Türkmenistanyň atgadan sadannasy bizi özüne bir okuş edip aldy. Onuň ýanky bir hem öz owuljugyny Begmurady ýene de kän oglanlaryna mektepde şey edip onuň biri ýanky diýişim ýaly Aşgabatda ýörüýteleşdirilen sansylyk mektebine. Onu bunu tamamlap Daňatara öz wadyny sansylyk sunugat mektebini tamamlap ondan soň mektepde çağalara bilim berip aýdymdan sadan bilýän zatlaryňy öwretip ana şey edip kämilleşip şu günlere tuğuleme paragat ýurdumyzda asuda watanymyzda mähriban gahrman arkadamyň saýatyny öz kiçik goşandymyzy goşup berdi. Dogry belleýäňiz. Indi halipa siziň özüňiz
Ne şu toy bayramlarında da göremizde esasy aglaba böyle halk aydımlar yerine ýetirýäňizde. Destandan aýdýaňyz. Ýöne şol halk aydymy yerine ýetireňizde ilkinji Haýdy Halypan diňläp sizi şol aydymy aýtmaga näme itergi berdi? Biziň bir beýik bir öz ýoluny goýan döwlet Barlykow diýip bir bagşymyz bar. Ol bayram etrawyny. Ýöne buň bir kiçilikden bunu bir dinläp däne edip aydym-aydanyna bir şonu ýalyk bir ýollary bar. Oňa bäri ýaňlan ýarym telewizionda bir ýeňjisi boldy. Onuň şonuna bir hile hatam beýik Halypan hormatyny başardygymyzça bidem onuň şondan hiňleni berdik. Halk aydymlary. Döwlet Barlykowyň aýdan aydymlary bir seredip görsek Gurdagadan, Gurt Ýakubowdan, Amanadar Ataýewdan, Han Akyewdan, o ýanky beýik sadanlardan gaýdýada, aňarsy şolardan akym gaýdýa, onuň bäri özü uşun berip döwletem bir öz ýoluny Barlykow öz ýoluny açdy da. Onuň şeýdip Halypalar oň aňarsyny Halypalar durda. Hawa, dogry belleýäňiz. Elbetde şol halypalarymyzyň ýerine ýetiren aýdymny onu bir ýalňyşman, onu dürs ýerine ýetirmek bir aňsady iş däl, görýärmi? Şol aýdym sat sunugaty diýilende o bir umman ýaly derýada. Tebäbi her kim şonu tutup alyp öz bir ýoluny, ýodasyna almaly. Tebäbi her kim öz ýoluny, ýodasyny tapandan soň halk içinde meşhurlyga ýetirýän bir özüniň bir aýdymlary bolýar. Onu näme amanlygan şu ýerde bir gowy aýdym sasyny goty barada, halypalarymyz barada bir ýatlamalar, ýatlap berdiňiz. Belki gepleşiň budyň şu ýerine aýdymlaryň birini bir ýerine ýetirip berseňiz, hatam gepleşiň budyň şowkuny artardy. Sağ olun, sağ olun. Mehriban, gahrman arkadamyzyň jan sag ömrü zok bolup ýurdumyz hemişe aýdym sada beslentin menem şol aýdym ýerine ýetirip bereýin. Başsyna Ülkem yaşıl geyendim bilbil aşık yadıma Altın güydüm geleney durnu aşık güydüme Göya güydüm göymesi gökte kanıp kalıyar Gök osmanın kayması sizden ödüm
salta humaralany, benni eder ödüne ehli insany, tekel yüreklerde qalan yarany, sen meýik gudrasyň ajap o adam. Edi doganlar ne şuun kun bilen gepleşigimizde bu ýanglanýan aýdymlary dinläninde biziň ussat halipalarymyz, halk bagşylarymyz, geçmişimiz ýada düşýär. Elbetde bugun kun gahrman arka dağımız bizi ussat halipalarymyzy ýatlamak üçin halipa şärt ýolny açyp berdi. Elbetde halipalaryň ýerine ýetiren aýdym bolsa, bugun kun her bir insanyň kalbyna ýaşaýar diýsek, megerem ýalňyşmasak gerek. Edi doganlar, mehriban mihmanlar şuun kun bilen gepleşigimizde ýanglan ýarym tele däýetleşiginiň ýeňjisi Aman Kadirov. Elbetde Aman aganyň ýerine ýetiren aýdymny dinledik. Inni bide ýene-de nähil aýdym aýdyp bererke. Gelin özünden sorak görelim. Aman ogan şu ýerde şeýle bir ajaýyp bir aýdymlaryň birini ýerine ýetirdiňiz. Indi bärde mihmanlarymyzdan, watandaşlarymyzdan ýene-de siziň bir aýdym aýtmaňyza garaşýanlar. Belki gepleşigimizden şu ýerine ýene bir iň owadan aýdymlaryň birini ýerine ýetirip berseňiz, hatam gepleşigimizden şowkuny artardy. Bizi şeýle zamana ýetiren, şeýle zamanada ýaşadyp ýören sunuňa diýişgärlerini ähli bawatdy hem ulgamlarda gerim açyp beren mehriban gahrman arkadaşymyz jany sag ömürdok bolsun. Sunuňa medeniyetde inni hemmemiz eýem biziň gahrman arkadaşymyz halipa bolup dur. Oň döredýän aýdymlary ýazýan kitaplar goşgulary hemmemiz ol mektep bolup dur. Jany sag ömürdok bolsun. İl ýurt bähwitli alyp barýan işleri hemme işe rowaj alsyn. Siziň aýla akşamyň owady gepleşiňizde halkymyzyň içinde barken söýüp garaşylyp dinlenýän gepleşikleri öwrüli şoň üçin halipalary häsim bir ýyllar üstünden geçen ýanglan ýarymyň bir gatnaşyp ýeňji bolan ýigitleri ýatlap hormatlap ine şu dinleýijilerden duşurýanyňyzda köp sag bolun. Sag bolun. Men häzirde dinleýijilerime bir halkyň bir kalbyna singen aýdymlaryň biri yaşlarım, yaşlılarım, orta yaşlı adamlarım hemmesi bir kalbine tıkıp halipalamaz koyup gitti. Bir de bir başardığımızdan şunu söyleyeyim diyen aydıp verir. Dinleyen deyin zalın, canınız sağ olsun, yordumuz hem işe parahat olsun. Sağ olun, aman olun. Elbette şu ýerden bärde watandaşymyz, mihmanlarymyz siziň bir aýdym aýtmaňyzda bir tabyrdylygyna garaşýanlar. Ýöne siz aýdym aýtmaňyzdan öňürti şuň kun bilen gepleşigimizde gatnaşmany gelen bir näçe mihmanlarymyz bar. Belki sizde berjek soralar bardyr. Häzir şu sowallaryny dinläýin, soň gepleşigimizde dowam edäýin. Mehriban mihmanlar, edi ýaşlar, mehriban eneler şuň kun bilen gepleşigimizde ýanglan ýarym tele däýetleşiginiň ýeňjileriniň gatnaşmagyna şu gepleşigimiz dowam edip dur. Şuň kun bilen gepleşigimizde Aman Kadirov. Ine şu Aman Kadirow'a berjek soralaryňyz barsa berip bilersiňiz. Özüňi tanıştyraýyn ýeňe. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýçyly Kulyba Ogulbay. Meniň Aman oğluma da berjek soragym. Aýdym şunu otňy dowam etdirýän çağlaryňyz bardyr. Şolar barada gurrun berseňiz, ilkinji ýerine ýetiren aýdymlaryňyzy kimlenip berseňiz. Çağızklamaz bir çoğulcugum gyýjagym Türkmen Döwlet Milli Konserwatoriýasyny tamamlady. Sökçan oğlum şol konserwatoryany tamamlap onun beýleklerim, oğlanlarım, Kadirjanam, Serdajanam, hemmesem şol sunugaty başga kärler institutum bolsa, ýöne sunugatan daşaş bilen oklar sebäbi bolan aňyrsynda bawa tarapdan ýa-ki dornadar halipa tarapdan gelýär. Bu da bir nesibämiz çekip şeýdip bir dowam edip ýörüz. Aýdym tatyn otňyzdan siziň öz çağalaňyzyň dowam etmegi bugun kun halk arasynda bir siziň aýdymlaňyzy şeýde halipalamyň aýdymlaryny aýdyp bir halk içinde bir Aman aganyň nesilleri diýip bir adalmagy elbetde her bir insan diýsen goýunra. Teräbi her bir mediýanyň ussadyň arzuwy öz çağalary aýdym satyn otuny dowam etdirmekde, dogry dämi? Onu näme ýeňe siziň beren soralaňyzda, sowalaňyzda dogry jogap beren bolsa, edi doganlar ine şuň kun bilen gepleşigimizde gatnaşmana gelen ene Aman Kadirowyň ýerine ýetirjek aýdymny Haýt halipamyz ýerine ýetirdi. Jede näçinji ýyla halk köpçüne ýetirli. Bilseňiz 0-85 SMS ugratup bilersiňiz. Kimde kim bilen beren soralarymyza dogry we dol jogap berene de Akbil tutut kärhasynyň taýarlan sowadam size garaşýar. Onu näme mehran watandaşlar, edi mehmanlar şuň kun bilen gepleşigimiziň dowamyna bilen aýdymçylarymyza geljek SMS-lere bilen beren soralarymyza dogry we dol jogap berjek SMS-lere garaşýar. Onu näme gepleşigimizi Aman Kadirowyň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Dinleň dinjanyň edi watandaşlar. Sağ olun.
saklansın. Men seni söyleyen deyip oy çaklansa çaklansın. Yürüyüşüm metsan metsan vatanım bağı bozsan. Şahir delim yadarım her bakında bir destan. Şahir delim yadarım her bakında bir destan. Söylenim, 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 söylenim her bakında bir destan. Söylenim, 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 söylenim her bakanda bir destan. Hep kalbimın yadı sen, gönüllerin uğdu sen. Yiğit kalbim coşurun, acap söygüyün sadı sen. Yiğit kalbim coşurun, acap söygüyün sadı sen. Rehim eylep halime gelmezmin yanıma. Men teşnenim damalık almazmın yanına. Men teşnenim damalık almazmın yanına. Söylenim, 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 söylenim almazmın yanına. Söylenim, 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 söylenim almazmın yanına. Boy çakınsa saklansın. Ey, ey, ey. Vatandaşlar aylaşım muvadatı gepleşimde devam edýär. Biziň gepleşimde irgider tomaş edýän bolsaňyz görýänsiňiz. Biziň gepleşimde ýurdumyzyň dürli pudoklaryna dähmet çeken bir näçe medeni sanat ustatlarymyzyň gatnaşmagyny her gepleşimden her sanyna halipalarymyzyň aýdymlaryny ýerine ýetirýärler. Biz bolsa gepleşimden her sanyna biziň gepleşimde gatnaşmana gelen medeni sanat ustatlarymyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryň sadynyň sözüniň kimindigini, şeýde näçinji ýyla halipanyň ýerine ýetirenini sorag berýär. Biziň beren soralarymyza görän, dogry we dogry jogap beren ileşmeden gelen SMS-leri şu ýerde gysgaça tanışdyryp geçmekçi. Debäri bir oglan aglamaz diýişleri ýaly biziň gepleşigimizde gelen SMS-ler diýsenken, şoň üçin şu ýerde gysgaça tanışdyryp geçmegi makul bellik. Bu SMS-i Ahal welaýatynyň Göktepe etranyň Gorja owasynyň ýaşaýjysy Maral Ataýewa. Ine Maral Ataýewa biziň beren soralarymyza dogry we dogry jogap beren ileşmeden beri. Bu SMS bolsa Daşowut welaýatynyň Goda etranyň ýaşaýjysy Meýlis Garryf. Ine Meýlis Garryfyň biziň beren soralarymyza dogry we dogry jogap beren ileşmeden beri. Bu SMS bolsa Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Oradgul Ataýewa, Ahal welaýatynyň Tejen etranyň ýaşaýjysy Şemşat Muradowa, Balkan welaýatynyň Serdar etranyň ýaşaýjysy Serdar Ýolliýew, Ahal welaýatynyň Akbuda etranyň ýaşaýjysy Maral Taganowa, Daşowut welaýatynyň Daşowut şäheriniň ýaşaýjysy Miwe Gurtnýadowa, Lewap welaýatynyň Halaç etranyň ýaşaýjysy Merjen Ataýewa, Lewap welaýatynyň Çärjew etranyň ýaşaýjysy Oradbay Oradow, Mar welaýatynyň Ýoleten etranyň ýaşaýjysy Bäşim Atakhanov, Balkan welaýatynyň Balkanaba şäheriniň ýaşaýjysy Ogultäç Mürdäýewa, Ahal welaýatynyň Tejen etranyň ýaşaýjysy Maral Täjewa, Mar welaýatynyň Mar etranyň ýaşaýjysy Ogullöni Italmadowa, Ahal welaýatynyň Göktepe etranyň ýaşaýjysy Gurbanul Aşirova, Ahal welaýatynyň Beherden etranyň ýaşaýjysy Çerkez Atanýadow.
Edi dogonlar ne şuun kun biziň gepleşiklerimizde biziň beren toralarymyzda dogry we dol jogap beren ileşmeden biri. Indi bolsa biziň gepleşigimiziň her sanyny biziň inelerimizi, atalarymyzy, dogon garyndaşlarymyzy gutladan bir näçe SMS-ler gelip gowuşdy. Gelin äder ol SMS-i şu ýerde gitgaça tanışdyryp geçeýin. Ine bu SMS-i Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Ogulbay Kulyba. Ine Ogulbay ýeňemedem öz ýan ýoldaşy Amannur Daganyň 65 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar, oňa berkjan talyk uzak ýaş arzu edýär. Şeýle mirasymyzyň hadynatyndan bir aýdym eşitdirmegmi haýyş edipdir. Bu SMS-i Aşgabat şäheriniň ýaşaýjy Maral Aşirova, olam öz ejeti Ogulnabat genejäniň 70 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar, oňa berkjan talyk uzak ýaş arzu edýär. Bu SMS-i bolsa Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň ýaşaýjy Nurana Rahmanova, ol öz kakaty Atamra Daganyň 45 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar, oňa berkjan talyk uzak ýaş arzu edýär. Bu SMS-i bolsa Lewap welaýatynyň Kerke etrawynyň ýaşaýjy Ogulkeyik Badarova, olam öz ýan ýoldaşy Ahmed Dagany dogran gün bilen gutlaýar, oňa berkjan talyk uzak ýaş arzu edýär. Bu SMS-i bolsa Balkan welaýatynyň Serdar etrawynyň ýaşaýjy Anna Jahan Berdiwa, öz jigsi ýani Mar welaýatyna gulluk borjuny ýerine ýetirip beren Jeleli doglan günü bilen gutlaýar, oňa berkjan talyk uzak ýaş arzu edýär. Şeýle-de öz maşgalalarynyň arasyna da watan gullugyny tagaman sogup dolanyp gelmegini hem tüýtürekden arzu edýär. Aşgabat şäheriniň Büdmeýin etrawynyň Bagır obasynyň ýaşaýjy Himra Durdumuradow ýollaýar. Ol sözüne şeýle berleýär. Salam aýlakşym owadat dörjük topary. Biz siziň her hepde ýaýylmy berýän gepleşiňizde ýygy derli tomoşa edýäris. Şeýle siziň gepleşiňiziň her sanyny ýerine ýeten aýdymlary öz maşgalamyz bolup bu supraň başyna demlenip dinleýäris. Şeýle siziň gepleşiňiziň şu sany bolsa, meniň jigim Mar welaýatynyň gulluk edýär. Daýançygymyň 19 ýaşy bilen öz maşgala agdalarymyzyň adynyň tüýsürekden gutlaýar. Şeýle oňa berkjan talyk arzu edip sagaman öýmede dolanyp gelmegini arzu edýär. Şeýle mirasymyzyň hadyna saklan kalan bir aýdym eşitdirmegmi bilen haýyş edipdir. Bu SMS-em Daşawud welaýatynyň Daşawud şäheriniň ýaşaýjy Oradbay Taganow ýollaýar. Olam Aşgabat şäherine gulluk borjuny ýerine ýetirip beren agtygy İslamyň 19 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar, oňa berkjan talyk uzak ýaş arzu edýär. Şeýle-de bir aýdym eşitdirmegmi haýyş edipdir. Edi doganar bu gelen SMS-lere gepleşmeden dowamyna ýene-de ýygy derli okap ýetirer. Ýani Aşgabat şäheriniň Bagtyarlyk etrawynyň Aktaşaýak obasynyň ýaşaýjy Jumagelli Babaýew öz maşgalasy togtugul genneje, ogly Begenç gyzy Aýwedel, şeýle-de insi ýadgerli dagy gutlaýarlar. Ýene-de Ahal welaýatynyň Göktepe etrawynyň Babarap obasynyň ýaşaýjy Aşyr Berdiýew, ýani 87 ýaşly atamyz öz insi Jumagelli Babaýew 65 ýaşynyň dolmagy bilen gutlaýar. Şeýle-de oňa berkjan talyk uzak ýaş arzu edýär. Edi doganlar şeýle-de şuň kun bilen gepleşigimizde ýygy derli tomoşa edip ýygy derlen bir de SMS ugradýan ýerleşmeden beri Aşgabat şäheriniň Bagtyarlyk etrawynyň Garadaşaýak obasynyň ýaşaýjy Gökli Baba. Elbetde Gökli Baba biziň gepleşiklerimizden her sanyny özüniň 80 ýaşyna garamazdan bir de ýygy derli SMS-ler ugradýar. Şeýle-de biziň gepleşigimizde bir halipalarymyzyň bir aýdymyny eşitdirmegmi haýyş edýär. Edi doganlar şuň kun biziň gepleşigimizde doglan günleri gabat gelýän ýerleşmeden ähletini doglan güni bilen gutlaýar. Şeýle-de olara berkjan talyk uzak ýaş arzu edip mirasymyzyň hadyna saklanyp galan bir aýdymy sideşdirýär. Dinleýän dinjaliň edi diýleşler, ýaşyňyz uzak bolsun. Yarın sen hakka mehri var yarım, bağlı ya dünyene
Evi vatandaşlar aylaksam o adatı gepleşmede devam etýär. Biräder töhwetdeşligimde Daşowut welaýatynyň gelen, yani 1993-nji ýylda ýanglan ýarym telewätleşiginiň ýeňjisi Gowanç Goçkar bilen dowam etmekçi. Gowanç dogan gepleşmede hoş gördük. Ine berkarar döwletimiziň bahtiýarlyk döwrüne gahryman arkadaýymyz, biziň medeni sanat ustatlarymyza diýsen uly hormat goýar. Şeýle ähli welaýatlarda bolşýaly Daşowut welaýatynyň bir näçe etraplaryna çağılar sunup etmekden medeni döýlerini açyp berdi. Ol ýerde orta biziň halipalarymyz zähmet çekip halipa şartlyklaryny dowam etdirýärler. Ine şu aydymsat sunugotu diýilenne olar iňçe sunugotda sebäbi aydymsat sunugotuny aralaşaňda hökmani ýagdaýda sen bir halipa meňdejek bolup şol halipalaň ýolunun bir dowam etdirip aydymlar ýerine ýetirýäňizde. Ine sedem şu aydymsat sunugotuna girşeňizde şu ilkinji ýerine ýeten aydymlaňyz şeýle şu haýty halipaň aydymny köpürek diňläp haýty halipa meňdätiňiz geldi. Dedi şu aydymsat sunugotuna itergi beren güýç näme? Sağ olun. İlk bilen yaşlığımdan özüm şu akordeon saz gurarını çalmanı goýardım. Akordeon saz gurarını çalýadym. Şu mektep ýyllarynda, şu mektep aralarında yarışlar bolady, şu atlar etrap aralarında şonuň ýaly men özüm sazanda. Ýöne bir kısan aydym aýdýatym her nima ýaş bagşy bolsaň, ýaş aydynçy bolsaň her bagşynyň bir öz lezzeti bar. O halipa başlarymyň any bir datdan öz bir aydyn ýol bar. O başga özüge tekaýyp diýdi ýa başga da şu Qur'an guman her gaýsynyň bir aýdym aýtyp görýän ýaş watlary. Esas men akordeon saz orlaryna ýykyn edip, soňra ýatyramyzda bir halipa başy bardy, Ýusuf Jumabaýew şoň ýanda ilk bilen şoň ýanda saz çalyp, şoň ýanda sazanda bolup bardym. Soň şoň ýanda saz çalyp, bir aýdym aýtyp öwrendim, her başlaryň ýollaryndan aýdýatym. Esasym meňe şu ýol saýlap beren aydyma ilk bilen şu Ýusuf Jumabaýew halipaň ýanynda öwrendim, hem saz çalyp hem aydym ýani esasy ýol saýlap beren ýetiramiza başga halipa başlaryň bir aga ýaşyr. Şol bir şu ýanky anwerd halipaň ýolunyň gitseň, şol aydymlar köpürek aýtsaň, sen sesiň şoňa dogry gelýär, başga ýollara ýykyn etme. Esasy şondan hem halk aydymlar sana dogry gelýär diýip, esasy maňa şu ýol öwreden, şunuň ýaly belli bir ýola şu anwerd halipaň ýolunyň urukdyran esasy halipa başy aga ýaşyr. Bir 1993-nji ýylym şu ýanglan diýarym telewäsleşinde maňa ýeňji bolmak nesip etdi. Şonda da şu aýdym esas saýlap beren türkmen halk aýdymy nowguly, başga da 3-4 halk aýdymy aýdyp başardymdan aýdyp görkezdim. Ýöne esasy maňa şu saýlap beren şu nowguly aýt, ikinjim şu halipa başy anwerd halipaň aýdan aýdymdan şu gelowam lälesin aýtsan sana şowluk getirdi, şu ondan bile şu özü agwa ýaşyryň öwreden şu aýdymy aydymlar saýlap beren şu halipa başymyz. Görýäňizmi? Adamyň ykbalyndan bir ýadyndan çykmajak bir tarih wakalara bir altyn harflar bilen ýazylýar. Sebäbi şo ýyllarda çykyş etmek, şol ýerlerde şol aydymlar aýdyp bir ona döwlet tapgyryna çykyş etmek her bir adamyň arzuwy da görýäňsiz de arzuňyza da ýetipdiňiz. Şol halk aydymlary bir ýerine ýetirmek, onu bir ýoýman bir halka ýetirmek, ol bir aňta diýişdel, onu da ýaşlyňa garamazdan. Sebäbi sen bokurda gaýnawlaryň diýä, on çekuli ýerler bar. Sebäbi nowul aydymy bir gat aýdymlaň berde. Sebäbi her bir toy bayramlanmada biziň ýaşul atalarymyň, enelerimiň bir diňleýän, bir ürjetýän aýdymlaryň berde. Ine şol aýdymlary ýerine ýetirmek bilen ýanglan ýarym telewätleşigine ýeňji bolupsyňyz. Ine şol ýanglan ýarym telewätleşigine ýeňji bolaňyzdan soňam näme adam bir ruhy bilenlikde täze-täze aýdymlary täze-täze bir eterden bir gözlegine bolýardy. Onuň soň siz haýty aýdymlary işlediňiz. Ondan soň şu watanymyzy wasp eden aýdymlar, köň aýdymlarmy täze öwüşkünde köp aýdymlary işledik, köp halk köpçüligine ýetirdik. Bir watanymyzy wasp eden aýdymlary aýtdyk esasy. Oson halk aýdymlarynda halipa başyň aýtkydan aýdymlaryndan Mahtumul Galiň aýdymlaryndan 3-4 sany aýdymlaryň täze öwüşkünde şu halkyň isleýän aýdymlaryny özümiz täze öwüşkünde işledik. Ona näme gowanjagy şu ýerde bir gowy aýdymlaryň üstüne bir işleýäňiz barada, şeýle-de şu nowul aýdymy bir üstünlük getiren aýdym diýdiňiz. Belki gepleşiň biziň şu ýerine şol aýdym aýdyp berseňiz, tatam gepleşiň biziň şowkuny artardy. Baş üstüne.
kalplerinin tarine Zerem urvan tedegelel ulay Başım kurban tedegelel ulay Ay bilmele sevdağı salım başımni Allah döndüler bir kömül koşumni Kusurdum kolumdan şunkar kuşumni vay kuşumni Canım kurban tedegelir oğlay ne deyin Oğlay solulay Pida bolsun moşirin canim Yolunda sar bolsun bu dünya malum Sevgili yarım canım kurban tedegelel ulay Ebrad yer derdi vali ollum ay şundağım bilelim tararık solayım yel solum Zirve dağının bolayıp tilmirip malım vahiyel alım Canım kurban tedegelin oğlayına deyin Oğlay solulay Zirve dağının bolayıp tilmirip malı vahiyel alım Başım kurban tedegelin oğlayına deyin Bağa gireliğini çalanna cep bar. Dutar mitli adam dilinne gepler. Teşne göğünleri daşını toplar. Sen büyük kudrosun, acap o adam. Elbette teşne yürüyün ganrayan, elbette bu aydım sasın gottitek, elbette yalnışmasak gerek. Ine şuun kuun bidin gepleşinmede yanlan yarım televiyatlışına katnışan bir neçe ustad halipalarımız yanlan yarım televiyatlışının yencileri çıkış edenine şol döwürler, yani özlerinin bir meşgul eden, yanlan yarım televiyatlışına üstünlük getiren aydımlarını aydanda şol döwürler gödöňe gelýär. Gahrman arka dağımdan, şol halipalarımızdan gelen aydım safın gotunu, geljeki ýaşlarymyzda ýetirmek üçin halipa şärtlik ýolunu açyp berdi. Şoň üçin gahrman arka dağımda
münkerem sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadamydan jany sag bolsun, ömrü dok bolsun, ýyly ýurt bitdi. Döwlet ähmiýetli tutýan tutumly işleri el midama rawaçlary etlensen. Iri watandaşlar näşe kun bilen gepleşmede Kuwanç Goçgarowyň ýerine ýetiren aýdymlary bilen halipalar bilen aýdymy. Ol aýdymlar ýanglananna bolsa, bilen özümizem şunu kun bilen gepleşmede gatnaşmana gelen ýyleşirmidem, tomoşaçylarymyň hiňlenende duýman galýan. Elbette yüreklerinde alham paylayan aydym satyn gotdyk, elbette ýalňyşmasak gerek. Iri doganlar näşe kun Kuwançaga şeýle bar ajaýyp bir aýdymlaryň birini ýerine ýetirdi. Gelin häzir özünden ýene sorak görelim. Ýene bide nähil aýdym aýdyp bererke. Kuwançaga şu ýerde şeýle bar aýdymlaryň birini ýerine ýetirdiňiz. Ine bärde watandaşlarymydan, mehmanlarymydan ýene de bir aýdym aýtmaňyza garaşýandyr. Belki gepleşiň budan şu ýerine ýene bir aýdymlaryň birini aýdyp berseňiz. Şu halipalary ýatlamana mümkinçilik bilen hormatly arkadamyza, mähriman arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Häzir men dinleýijilerimiz üçin moral diýen aýdym ýerine ýetirip bereýin. Başsyna. Ýöne Kuwançaga şu ýerde siz şol aýdym ýerine ýetirmeden öňürtü, bärde mehriban enelerimiz, mehmanlarymyz şeýlede büdümeýin etrawynyň bir näçe ýaşlary şol ýerde bide gatnaşmana geldi ýa tebäri ýurdumyň durlup udoklaryna rahmet çeken bir näçe mehmanlarymyz şunu kun bide mehmançylykda. Belki bulan size berjek sowallary, soraglar bardyr. Başsyna. Şonu dinleýän soň gepleşmede aýdym bilen dowam edýäliň. Mehriban mehmanlar, edi ýaşlar, mehriban eneler şunu kun bilen gepleşmede gatnaşmana gelen aýdymçylarymyza berjek soraglaryňyz bagyrda berip bilersiňiz. Ine şunu sahnamyzda Kuwanç Goçgarow. Özüňizi tanıştyraýyň daýda. Men Mar vilayetiniň Mar şäheriniň ýaşaýjysy, hormatly din çalışdaky ýene Ateli we ulnadyk. Gahrman mehriban arkadaşymyza da köp sag bolsunlar aýtjak. Goýuň can sag bolsun, ömrü dok bolsun, tutýan tutumly işleri mutama rawaç bolsun. Hawa Kuwanç saňa da ilki berjek sowalym, keň ýydyňda çağalaňda, hawa bir aktyklaňda, batyn watyny dowam etjek netilleň bamy. Başsyna sag bolun daýza. Ýerlikli soru. Çağalaryňyzdan dowam etjek barym diýdiňiz, men oglumy aýdymsaz da daşlaşanok, ýöne uğru başga, ýöne aýdymsazdan daşlaşanok başga. Çağalarym 4 gyzym bar, olar bir yer meni tuturdy, galarym häli ýaş. Şu çağalarym şu aýdymsaz sungatdan uğruny dowam ettirir diýip men umyt edýän. Sag bolun. Daýda siziň beren soragyňyz dogry jogap beren bolsa biz gepleşmedi. Kuwançaganyň ýerine ýetirmeni aýdym bilen dowam edýäliň. Elbette Kuwanç dogan şolar ýaly aýdymlar her bir insanyň kalbyna ýaşaýar. Görýäňizmi biziň enelerimiz eýem şol Haýyt Halipanyň ýerine ýetiren aýdymdygyny eýem aýdypdyr. Ýöne şu ýerde ýene de bir daýdamyň bir beren soragy bardy. Oňa da bir jogap berseňiz, ýa-ni diýdi sizi meşhur eden aýdymyň Haýyt aýdym diýdi. Şoňa jogap berilmediňiz, şonu aýdaýsaňyz. Sag bolun başlaň. Ilka şu ýa-ni telewizionda şunda nogul halk aýdym bilen çykyş etdim, hem de şu Anwar Halipanyň aýdymlaryny gelowam lelesýän aýdymny men çykyş etdim. Şowluk getirip Şowluk getiren aýdymlaryň biri. Ona ne beýer mümkin bolsa şol aýdymdan bir wende dinlep berseň. Başsyna. Tebigat berip dursaňa bir ajaýyp gözellik, sen göderiň serbi boýlyp şahylara gazallyk. Sen göderiň serbi boýlyp şahylara gazallyk. Yüreğimde yalınlıklar görmesem men gülneği, aşıqyny yapma beýle şu an kalbim sende. Sag bolun. Görýäňizmi? Mehman watandaşlar ine şu ýerde Kuwançagymyz şol aýdymy hiňlenenni, ýani anywerde attan gödüňmize gelýär. Ýöne şol aýdymy özüňi maýyl edýär, sen özüňi hiňlenenini duýman galýan. Elbette bu aýdymlar intäkleren biziň geljekki nesillerimize ýeter diýip umyt edýär. Onu näme Kuwanç dogan siziň ýerine ýetirmeňizde aýdym bilen gepleşmede dowam edýär. Mehman watandaşlar ediz mehmanlar şunu kun bilen gepleşmede gatnaşmana gelen Kuwanç Goçgarowyň ýerine ýetirjek aýdymlarynyň taýdanyň sözüniň kiminkidigini şeýde näçinji ýyly ilkinji gerek Haýyt bagşymyz. Haýyt Halipamyz ýerine ýetirdi. Bilseňiz 085 SMS uradyp bilersiňiz. Kimde kim biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap berende, Akburt husudy kärhanasyň taýýarlaryny sowgadym size garaşýar. Onda mehman watandaşlar ediz mehmanlar biz gepleşmedi. Kuwanç Goçgarowyň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Dinleýän dinçalyň ediz mehribanlar.
bolmasaň baglarymyň almasy ýok, nar ýok. Sen bolmasaň baglarymyň arşasy ýok, gar ýok. Sen bolmasaň baglarymyň arşasy ýok, gar ýok. Aydan kuysedim seni, günden kuysedim seni. Ay maral canım maral, vallahi sevdim seni. Ay maral canım maral, maralgı sevdim seni. Ay maral canım maral, vallahi sevdim seni. Ay maral canım maral, maralgı sevdim seni. İdi vatandaşlar aýly akşam o wadatly gepleşigimizi dowam etýät. Biz söhbetleşigimizde ýana Balkan welaýatynyň gelen, ýani Ýazmyrad Uradberdi bilen dowam etmekçi. Ýazmyrad aga gepleşigimizde hoş gördük. Ine şuň gün bir supraň başyna 5 welaýatdan gelen ustad aýdymçylarymyzy ýanglan ýarym telewiziýasyny ýeňji bolan özlerini bir iň bir arzulan zamanatyna şolary ýaly bir supraň başyna jemlenip oturanyňyzy görenmide hasam gowanýa sebäbi her bir aýdymçyň öz ýoly bar, her aýdymçyň özüniň bir halipasy bar. Gahrman arkadamydan şagirt bolmadyk, halipa bolmaz diýe. Elbetde şagirtlik derejä ýetmek üçin hem sen özüňde bir halipaň bolmaly. Şol halipaň bir size bir beren çuwal aýdymlaryndan, şol halipanyň bir ýerine ýeten aýdymlaryny bir halka ýetireňizi, halk sizi gollaýarda, sebäbi halk içinde de bir meşhur etýän aýdymlar bolýardy. Indi sözümizi şu halipa şagirtlik ýol dogrusyna şeýde gahrman arkadamydan medeni ustadlarymyza goýan hormat dogrusyna dowam etmek sizden. Başytyny. Eňim näme şu ýaşlygymdan aýdym aýdyp başlandym. Owamyzda halipa oglanlar bardy, aýdym aýdýardy şolaň. Tagan Merdi Gultaýew, Bäşim Hajiýew, Bäşim Öwedif, Mehmet Durda Harriýew, şu owamyň aýdymçylary şolar. Menem şolara gatnap, şolaň ýanyna toýlarda aýdyp, şolaryň ýanyna kän gezdim, şolardan maksat alyp şeýip aýdymy öwrendim-de. Ondan soňra näme ýangna diýarymyza çykmagym sebäbi şo Serdar etrawyna Meden Döýüniň ýolbasty bardy. Urban Oraz Mehmetow diýip. Şo maslahat berdi. Ogly bar Oraz Mehmetow. O da sadanna. Ikimiz şo ýangna diýarymy taýýarlap 99-njy ýylda. Ine şeý diýip şolaň maslahaty bilen menem halipalardan şeýle sorap, şorada maslahat alyp, şeýle gatnaşmak mesele etdi. Şonda ýeňiji bolmagyma mesele etdi-de. Görýäňizmi adam şowluk getirýän bir ýyllar bolýar, şowluk getirýän bir aýdymlar bolýar. Görýän bir näçe halipalaň öňünden çykşy edip bir näçe bir 10 oglanyň içinden, 10 oglan gyýdyň içinden ona da bir saýlanyp bir ýanglan ýarym telewiziýasynda ýeňji bolmak bir aňsady iş däl, sebäbi halipalaň öňünden sen geçmeli. Sebäbi o ýerde hem halk aýdym, hem estrada aýdym ýerine ýetirmeli bolýaňyz, dogry dälmi? Ine häzirki günlerde de şol ýanglan ýarym telewiziýasyny dowam edip ýylyň ýerine täze diýenler ýüze çykýar. Elbetde şolar ýaly bir aýdymçylar görüňde, elbetde siziň bir ýaşlygyňyz ýa-da düşýänler. Şo ýanglan ýarym telewiziýasyne bir gatnaşaňda elbetde menem bir şolar ýaly çykyş edipdim. Maňa şulaýdym bir şowluk getiripdir dip. Elbetde bu ýa-da, elbetde bu ýa joňam çägi ýok, gahrman arkadamyz biziň medeni sunat ustadlarymyza ne derejede hormat goýar. Şeýde biziň geçmişimizi ýatlamak üçin hem nähir şertler döredip berdi. Onuň biz medeni sunat ustadlary bir berkaratyň bagtyarlyk döwrüne, bagtyar zamanamyň medeni sunat ustadlary diýsek elbetde ýalňyşmasak gerek. Ine şu ýerde şol halipaňyz barada aýtdyňyz. Ine şu Balkan sevdine bir ayak basaňda eýem o ýerde bir çarlyk kuşlaryň sesi diýjekmi? Ýa bolmasa şol ýerde bir näçe bir gadalaydyp geçen bir halipa bagşylarymyz gödeňe gelýär. Ýa bolmasa şol ýerde bir halk bagşylar bar, şolar bir gödeňe gelýärdi. Ne şu pursatda şol halipalarymyzdan bir ýatlap berseňiz? Bizde her türlü aýdymçylar bar da, her ýoldan aýdýan, damana ýolundan aýdýan aýdymçylar bar, ýa-da çopan ýolundan aýdýan aýdymçylar bar. Şolar diňleýäp, damana ýolundan aýdýan Bayram Durdy Garaýew bar. Onuň her türlü öz ýoly bar da. Onuň näme bereket etrafynda da Asmam Dawudow, Asmam Dawudyň ýoly bar. Onuň aýdýan oglanlarym bar. Arajyp Gul Keremow bar o. Ölsem arman yok, leylim, leylim, leylim.
öz halipanyň biri Toýgul Jepbar, şoň aýdymdan men ýaşlymda kendiňledim. Şoň ýolundan aýtdym. Görýärmi sanatan sogaby kenýän ýaly biziň her welaýatyň bir özüniň bir halipasy bolýar, her welaýatyň bir özü aýratyn bir aýdyş usullary bar, näse diýen belläp geçdiňizde damana ýollydyňyz. Görýärmi şo ýollardan aýdym aýtmak bir aňsat däl. Näse şo ýollardan bir aýdym aýtýaňyzmy toýda baralamada? Aýdýan, şo damana ýoluny aýdýan, halipalaň aýdýan aýdymlaryndan. Nurberdan bir aýdym aýdýan men. Hertine bir öwrenýäň-de, hertine bir radalaňdy da görýän. Hertiniň bir öz ýolu bar. Ýolu bar da. Şondan aýtma, o da tüýz aýdymlar bolan soň hertine bir ýokyn edýäň-de. Başardyňmyzdan şonu öwrenýär. Halk köpçüligine ýetip bir zat sen almaly tebäbi bir aýdymçy bokdok gaýnawny Almanyň oriýantyň birinen ýene bir aýdymyň bir çekimilje ýerleri bardyr. Ýa bolmasa pesay aýdylýan ýerler bardyr. Tebäbi aýdym diýilende ol aýdym bir ummatyz da. Tebäbi sen şol aýdymçylaň bir her halipalaň bir özünden bir zat öwrenip bilseň, elbetde sen öz ýoluňy ýodaňam tapmaga sana itergi berýärdi. Ona näme gepleşiň budyň şu ýerine bir özüňde betlek gelen iň bir gowy aýdymlaň birini aýdyp berseňiz. Başyny häzir mene halipalaryň aýdan meşhurlyk getiren halk aýdymyň biri var. Damana ýolundan halk aýdymy. Şonu ýerine ýetip berýär. Başyny.
Alnımdan çıkan tüylerime gelin ol canım. Durunca bana minler, ay didem ay minler. Aktallanıp tuva geçende gelin ol canım. Aktallansın alemler, minler, bir kere kulle minler. Sahynyň owady eleme ýaýrar. Näde gelin mäneň diline saýrar. Orada gelin mukamy köňüllü gaýnar. Sen büyük kudrosun azap owadym. Edi doganlar ne şugun kuun birin gepleşigimde ine ýazmyradym halipamydyň şeýle bir ustad halipalarymyň halk bagşylarymyň ýerine ýetiren aýdymlarynyň birini ýerine ýetirdi. Elbetde bu bolsa ýazmyrada agany ýani ýanglanýarym telewätleşigine ýeňjeden aýdymlarynyň biri. Elbetde bu bolsa bugun kuun her birimiziň köňlümizde gaýnaýar diýsek elbetde ýalňyşmasak gerek. Ine ýanratda gonu şu ýerde şeýle bir gowy ustad halipalarymyň bir halk bagşylarymyň ýerine ýetiren aýdymly bir estrada görnüşine bir halk köpçüne ýetirdiňizde. Ine bärde watanaşlamada, mehmanlamada meni de garaşyp duranlar siziň aýdym aýtmaňyda belki ustad halipalarymyň ýene bir aýdymyny aýdyp berseňiz hasam gepleşiň şowkuny artardy. Häzir men size özge gerekmediýän halk aýdymlaryny ýerine ýetip bereýin. Biziň hak gowandarymyz, hormatly arkadaşlarymyz köp sag bolsun aýdýan. İşlerine ulutçuluk, can sag bolsun, ömür uzak bolsun. Sag bolun. Ýöne ýalmyradagy siz häzir şu ýerde aýdym aýtmadyňyzdan öňürtü şu oturan mehmanlarymyz bar. Bir näçe ýurdumyň durlup otoklaryna rahmet çekýän mehmanlarymyz bar. Şeýle ýaşly guramatyna ýa bilmeni trap ýaşly guramatyna şeýle-de bir näçe mehriban kümüş taşy enelerimiz bar. Näder şu ýerde size berjek bir sowallary bardyr. Şonu dinläliň, soň gepleşigimde dowam edäýeliň. Mehriban mehmanlar ine şu gün kuun biziň gepleşigimde gatnaşmana gelen Ýalmyrad ora berdiň ýerine ýetirmegine häzir aýdym dinledik. Ine şu Ýalmyradaga berjek soraglaryňyz da bolsa berip bilersiňiz. Men Aşgabat şäheriniň ýaşaýjysy Mehmet Baýwa Aman Özel. Ýaňşy ýazmyratçygymy aýtym aýtdyk. Şonu men kakam aýtýardy 60-njy 61-nji ýyllar men ora gelýärdim. Gaýdy men. Sen hatsan şu aýdym panowatyna başladyň. Özüň ýaman gowy aýtýan. Mektep ýyllarymda märi aýdym aýtyp ýön. Seýlem. Şonu märim aýdym aýtyp gelýän. Şolar ýaly aýdymlar köpräk aýt. Hormatly prezidentime de halipa şäherlik görüntü öğretip ötön geçen merhumlar ýatlap terseğine galdyran üçin begençimiň çägi ýok. Ömrü uzak bolsun, jany sag bolsun. Görjek günler gowy bolsun. Ine daýdaşmaly size diýdiler-de ýaňy näçinji ýyllarda ilkinji ýerine ýetiren aýdymyňyz diýdi. Ine şol ilkinji ýerine ýetiren aýdymyň elmedam her bir adamyň köňüline ýaşaýar. Dede şol aýdym satyn gotuna bir gadam basaňda da öz halipaň öwreden aýdym etен ýürejiňde ýaşaýdy. Ine şol siz ýaşlyklaryna başladym diýdiňizde, mektep okuwçy kak, ýani mektep döwürlerine başladyňyz diýdiňiz. Ýöne şol mektep döwrüne aýdan aýdymlaryňyzdan birini. Men ilkinji ýerine ýetiren aýdym Halipamy Toýgul Jepbarfa Türkmenistan halk artisti. Şoň begiler diýen aýdymyny ilkinji gerek men medeniýet öýüne 5-nji 6-njy sınıf bagtym şonu aýtdym. Belki bir wendeni hinglenip berseňiz, tomoşaçylarymyz üçin hem ýyleşlerimiz üçin hem adam ýakymly boldy. Meyhananyň eýmeýin içtim gana begiler. Bu yalan çale gelip geçtim yana beyler yana beyler. Sag bolun. Daýda siziň berer soraglaryňyza dogry jogap beren bolsa,
Ona bir gepleşigmidi, ýazmyrad ora berdiň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Mehriban mehmanlar, edid watandaşlar, şu gün bilen gepleşigmede gatnaşmana gelen. Ýanglan ýarym telewätleşiginiň ýeňjileri, ýani bilen ustad halipalarymyň aýdymny ýerine ýetirer. Şu gepleşigmediň dowamyny şu aýdymçylarymyň ýerine ýetirýän aýdymnyň fadynyň sözüniň şeyde näçinji ýylla haýdy halipanyň ýerine ýetirenini bilseňiz 0585 SMS ugratyp bilersiňiz. Kimde kim biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap berende, biziň gepleşiklerimizde ýazmaga ýardam berýän Akburt Hususy Kärhanatynyň taýýarlan sogadam size garaşýar. Onuň mehran watandaşlar edin mehmanlar sizden geljek SMS-lere garaşýar. Şeýle ajaýyp gepleşigmede bolsa, ýanglan ýarym telewätleşiginiň ýeňjisi Ýazmyrad Orazberdiýewiň ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam edýär. Dinleň, dinjalyň edin watandaşlar. Köymek için levlerinin yargande var. Al hem dümenin teyten tekir bendi var. Mağa sen yar gerek ey yar. Ol ağır iller ürküşür tonalar boşal köller Ol nezicek parmaklar tineli kollar Mağa sen kız gerek ey yar Gözve gerek mi? Aydır bölük bölük bölmeni Al bölmeni Koy apartin akıp gelyen filmeni Mendine tüyerin seni Mağa sen yar gerek ey yar Gözüge gerek mi? Gelirdim geçerdim Ol kese var yan yol bilen Bu hortel pek giyip köşü don bilen Ah beşvin devra türtüm dost diyar gelene kıyız bilen Bu çotunu anıp gelsin Ol kadim kıca tuğdun aşağını
Men öldüm. Aylaşım o adatlı gepleşmede devam etýär. Biräder söhbetleşmede Lewap welaýatynyň gelen Mevla Merdi Allah verdi filan devam etmekçi. Ýagny Mevla Merdaga da 2000-nji ýylda ýanglan ýarym telewätleşiniň ýeňji aýdymçylarymyzdan halipalarymyzdan biri. Mevla Merdaga gepleşmede hoş gördük. Ene berkarar döwletiň bagtyarlyk döwrüne gahrman arka damydan tagallasy bilen Lewap welaýatyna döwletli etrawy açyp berdi. Iň mirçetki etraflaryň biri. Ýöne ol ýerde bolsa ýaşamak üçin, döretmek üçin, täze-täze aýdymlary işlemek üçin gahrman arka damy döwrewap etrawy açyp berdi. Ine ol ýerde size zähmet çekmek, şeýle de aýdym sasyny otaňyz bir dowam etdirmek üçin halipa şartlyk ýoluny dowam etdirmäde ähli şertler bar-da. Ine söýdümiň başyna gahrman arka damydan şu medeni sanat ustadlarymyza goýan hormat dogrusyny dowam etmek sizden. Sağ olun. Benim näme Mehriban gahrman arka damynyň halipa şartlyk ýoluny ýöret beren üçin sağ bolsun diýerim. Mehriban arka damynyň döwletli etrawynyň özüni açmaklygy bilen de ýene ondan daşarda 5 tane täze o medeniýet öýleriniň gurulmagy. O ýerde ähli şertler döredilen, ses ýazgylaryny durly saz gurarlar. Yol yörelgämizde ähli şertlerimiz bar. Biz medeniýet işgärlere şu ähli şertleriň döremekligi hasa işlemänem ul mümkinçilik ul iterge berýär. Mehriban gahrman arka damynyň jany sag bolsun, tutýan tutumly işler rowaj alsyn. 2000-nji ýylda ýanglandan telewätleşikde ýeňi jolmak maňa da meýser etdi. Meniň ýanglandyarma gelip ýerine ýetiren aýdymlarym halipam Atageldi Garýag diýipden aldım ve şonuň bilen maslahatlaşdym. 2000-nji ýylda men Atageldi Garýag diýip halipamdan Türkmen sahrasy aýly akşam diýen aýdymlar alyp ketmen şol aýdymlar bilen üstünlük kazandym. Bir konu bir wendini şu ýerde hiňlenip berseňiz. Baş üstüne. Bahar meylisine çıksan seyrana, Türkmen sahrasynyň aldar gülleri, başyn sypap seni goýar hayrana. Belen dağlarından inen yerleri, lay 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 la la la, lay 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 la la la, la la la, la la la, hey hey, hey hey. Yen aýdymlardan ýanglan ýan üstünlük kazandım. Sağ olun. Elbette gahrman arka damydan görýäňizmi? Şu operasyny gotuna, vokal ýoluna hasam üns berip onu täzeden bir geljeki ýaşlarymyz öwrenmek üçin, döretmek üçin giň badalyga berdi. Bu bolsa bizi hasam gowandyrýar. Sebäbi şu Lewap welaýatyna şu ähli ýeňji bolýanyň köpüsi aglaba böyle ýalňyşmasam şu operasyny gotundan, vokal ýolundan bir ýerine ýetirýärler-de. Sebäbi biziň öňümizde görelle bolup duran ustad kompozitorlarymyň eserini dören aýdym. Sebäbi Nur Halmamedowyň, Wel Muhadowyň ýende bir näçe kompozitorlarymyň eserini dören bir aýdymlar da olar. Ine onu ilkinji gerek ýerine ýetiren bolsa, ýagny
bellek geçişime diýäl Türkmenistan halk artisti Ategelli Garyagdyýew ýa Güljan Hummedowanyň ýa bolmasa ýene de başga da meşhurlugy bir gadanan bir ustad kompozitor we esere dören aýdymçylarymyz barda. Görän vokal ýolundan bir aýdym aýtmak, görän fetin bir ýetiligine, gaýnawyna, bir çekimlerine bir gyýgyryp aýdanda eýem sen fetine bir maýyl bolýan bir her bir iýleşmeden barda. Indi şol aýdymy ýerine ýetireňizde siz Halipaň özi bilen bir geňeşdiňizmi, maslahatlaşdyňyzmy? Men şol aýdym Ategelli Garyagdyýewiň ýanyna Almana geldim. Men diýdi sen diýdi ilkinji gezekdi de bilýän diýdi. Men sen şol aýdymy sorap ýerine ýetirip biljek bilmejeňe men diýdi. Kan tana bilemok sen diýdi. Sen şeyle gurlaşdırma diýdi. Vokalist opera aýdymça men zaňa gören aýdymçym däl diýdi. Son onu diýdi, men henglenýän sen ýygdymdan henglenерsiň diýdi. Son birden alyp gidem diýdi. Başarjakmy, sesiňe düşjekmi, düşmejekmi diýdi. Men şol zada diýdi bir akyl ýetirsem diýip. Onun bir pianinoň başyna bir oglun çağırdan aýdyp görkezdim seni şey diýip aýdyp bilseňe bolar diýdi. Ýene diýdi operasyny oturuň diýdi. Özüniň gaty iňçe tilsimleri, iňçejik sırlary bardyr. Hiç dadym ýanky aman aýsan ýoýmanjyk ýerine ýetirip bilseňe jüpüne düşen aýdym bolar. Bolmasa da men sana maslahat berelim öz bir wenden öz henglen ýygynden men hem henglendim. Soň bolaýjagam ýaly ýene diýdi sen bir 3-4 günjük gaty gowy taýynlanmaly diýdi birden alyp çykmana bolmaz diýip. Şeýle soň Ategelli Garyagdyň öz bilen taýynlyk görüp şeýdem ýaňdan därman çykdym. Görýäňizmi? Şol Halipaň öňünden geçdiň, eýem şol Halipa görýänmi? Aýdymy bir daýalamadlyk üçin sen tetiňe gabat gelýär, gelen okmy görýärmi? Sen dinlemän sen şol aýdym aýdaýyň diýmändir-de. Teräbi Halipa şol aýdymy sen aýdaňda sen bir aýdyşyňa göwüni ýetip, şol bir ýoýmany bir halka ýetirip bilseň, bir gaýnawly inçejik tiltimlerini bir alyp bilişiňe teredip, onuň size baha beripdir da görýäňizmi? Ine şoň bilenem siz näme ýeňjilige getiripdir-de. Belki ona gepleşiň budyň şu ýerine bir ödüňde bettek gelen aýdymlaryňdan aýdyp berseňiz, hatam gepleşiň budyň şowkuny artardy. Baş üstüne. Alelvan güllerden kanatlar duman, geçen günlerimde yok mende yarman. Güllerim ýygyndym her goz bu akman, tähran editine geldir aman. Güllerim ýygyndym her goz bu akman, tähran editine geldir aman. Ödümi gynadym bollu berçeni, Fakire gynadym gidekran meni. Güllerim ýygyndym ter goz bu akman, tähran editine geldir aman. Ýaşyl şemalden kanatly bek, gideyin gideyin, tähra gideyin. Aylana aylana gönlüm açayın, ýylyply ýayladan çalyn içeyin. Aylana aylana gönlüm açayın, ýylyply ýayladan çalyn içeyin. Iň akmanyň aýyn tynlap ber zaman, Gojany dinleýin edim görlemän. Aylana aylana gönlüm açayın, ýylyply ýayladan çalyn içeyin. Aç gujuňy tähram goýnum çaglydyr, meniň ähli baham sana baglydyr. Sen bana pada ber perdelimdeyin, elin durşuma ter gülüm öpeyim. Sen bana pada ber perdelimdeyin, elin durşuma ter
Ayrılmaz yar yerden Dağrandın mı bir gün kırılmaz bana Yerler benim köküm oyun sana Mehman vatandaşlar, ediz mehmanlar, ine şeýle ajaýyp bir halipalarymyň aýdymly diňläninde biziň ustadlarymyz gözümizde gelýär. Sebäbi ýerde-urde ustad halipalarymyň ýerine ýetiren aýdymlaryny bir ýerine ýetirip duran ýaly bolýar. Sebäbi şol aýdymlar biziň ustad halipalarymyň, ýani ýanglan ýarym telewätlesiniň ýeňjileriniň bir aýtmagyna diňleýät bolan özümizden piňlenenmidi duyman galýar. Sebäbi aýdymsaz biziň köňlümüziň bir owazy tek elbetde ýalňyşmasak gerek. Edi dognur, ene şuň kun bilen gepleşmede ene Mevla Merdaga şeýle bir ajaýyp aýdymlaryň birini ýerine ýetirdi. Mevla Merdaga şol aýdymlary diňläninde şu oturan iýleşmeden we mediýa sunup ustadlarymydan hatda özümizden bir hiňlenenmidi duyman galýar. Ene halipa berde watandaşlarymydan mehmanlarymydan ýene de bir aýdym aýtmagyna garaşýandyr. Ýene bir halipalarymyň bir aýdymyny aýdyp berseňiz. Baş üstüne men nähädir Halipam Qurban Gummanowyň kerişmesinden aýdymny ýerine ýetirip bereýin. Başdyra. Mehman watandaşlar, ediz mehmanlar. Gelin häzir Mevla Merdaganyň ýerine ýetirmegine aýdym diňläliň. Şol aýdymy Qurban Gummanow näçinji ýylda halk köpçüne ýetirdi. Şeýle şol aýdymyň sadynyň sözüniň kiminkidigini bilseňiz 0585 SMS uradyp bilersiňiz. Mehran watandaşlar, ediz mehmanlar onu näme sizden geljek SMS-lere garaşýar. Kimde kim biziň beren soralarymyza dogry we dol jogap berene de Akbul Tutuzy Kärhanasynyň taýýarlanan sowadan size garaşýar. Ona mehran watandaşlar, ediz mehmanlar gelin häzir Mevla Merda Allah berdi ýerine ýetirmegine aýdym bilen dowam etýär. Diňleň dinjalyň ediz watandaşlar.
Ede vatandaşlar tez bilen gepleşigimde idigider tomoş eden mortaňyz görüntüňiz. Bilen gepleşigimden şu sanna ýanglan ýarym telewäsesinde ýeňzi bolan Ustad Halipa Aydymçylarymyzy gepleşigimde çağırdyk. Inni gepleşigimde ahyryna bolsa Medine soňda ustadlarymyzdan arduwyny eşitmek bilen her birimiz üçin ýakymly bolupdyr. Döwletaga bir arduwlaňyzy eşitdik. Halipa şähertlige ýol açyp beren bir de halipa bolup duran hormatly gahrman mehriban arkadamyň janynyň sag bolmagyny, alyp barýan içinde ul üstünlikler kazanmagyny, türkmen ilmiň mudama asuda uwudan ýaşamaklaryny arzuw etýän. Oňjaga bir arduwlaňyzy eşitdik. Geçmişimizi ýatlamana şöyle mümkinçilikler döret beren hormatly arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Hormatly arkadamyzyň tutýan işleri elmudama rowaj alsyn. Mevlamaga siziň bir arduwlaňyzy eşitdik. Mehriban gahrman arkadamyzyň tutýan tutumly işlerine rowaj alsyn. Halipa şähertlik ýollaryny açyp beren üçin taňry ýalkysyn. Ýanmyradaga siziň bir arduwlaňyzy eşitdik. Hormatly arkadamyň jany sag bolsun, başlyk bolsun, alyp barýan işlerine elmudama rowaj bolsun. Aman oğun, sözümüzün ahirine siz bilen bir jemlesek. Köp sağ olun. Ne bugün bir biz şuň edil özümüz şeň bir has täsir ulyň beri boldy. Sünnen ne şeýle geçen ýyllary şuň bir ýatlap, diýen dostlarymyz kärdeslemede gördük. Her bir beş vilayatyň dostlarymyzyň gelmegi biz bu insanlarda guwanlardy, agdy bere taňry berdi, ýurdumyz agdy ber, watanymyz. Mehriban, gahrman arkadamyz jansak ömrüzok bolsun. Şeýle pursatlar döret mümkinçilikleri ýol açyp berdi. Ýurdumyz gülläp gulaşdyn. Sözümiň ahyryna bir de şeýle zamana getiren, bagtyar durmuşa getiren, asuda watanymyzda ýaşadýan, gülledýän, gül açdyrýan ýurdumyzy watyp edýän aýdymlaryň birini uly köwes bilen aýtyp bereň. Başsyna. Alkış size
şükran edip arkadan. Alkış edip şükran edip arkadan. Medeniyet mod ustatlary, edib mihmanlar, sadanlar, şuun kun bilen gepleşmede gelip çalp beren sadarlyňyz üçin, beren gurunlaryňyz üçin, aýdyp beren aýdymlaryňyz üçin köp sag bolsun aýdýar. Goý siziň iş ýerleriňizde, maşgala ojaqlaryňyzda agdy berlik bagtyar höküm sürmegini tüýtürekden ardy edýär. Goý elmedama diyarmyda halipa şähertlik ýol dowam edip, siziň her bir aýdýany hoş owalaryňyzdan belente ýanglanmagyny tüýtürekden ardy edýär. Awal. Ansanyň ýüregi aýdymsaz bilen, oýur ýartyň bizi hoş owad bilen, aýdymlar ýanglanýar perwady bilen, sen beýik gudratsyň ajap owadym. Evi watandaşlar size ýetirmek bilen aýdymsazly söhbeti görüşlemek şulardan ibarat. Bilen gepleşigimiz siziň göňüňizde ýarandyr diýip umyd edýär. Bilen geçmişimizi ýatlamana, halipalarymyza uly hormat goýan, bilen medeniyet ustatlarymyzdan hak gowannary, gahrman arkadamyda köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arkadamydan jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. El ýurt bähretli, döwlet ähmiýetli, tutýan tutumly işleri elmedama rowajlary etlenmegini tüýsüregimizden ardy edýär. Şeýle ýaşy ardulary her biriňizde ardulap, aýlaşymy owadatly gepleşigimizi geçip tutarýar. Ýene diýerimde dowşýan çaq tagaman oturuň edilileşler. Öňe, diňe öňe, jan watanym Türkmenistan.